yine kemiğine beni alıp barcı hükmünü hayiş etti. O, şoň üçin demerek gururum. Olayma mümkün. Sondan başlayalı. Yani yoğuşluk bilen Türkmeni öğreniştirerek hakikatleri aydıp başlayasılar. Onu entegam yartına da yetemde onun biri. Olun ne bir gurumdan birine biz mal mülk bu arada o atadan kalan mülk bu arada gurum edip de o sodatlan yoktu bu arada o hem fikir olduk o bir de miras angardan gelen bir ulukan miras geçmeyen de bu arada gurum ettik yönü o yetmedi. Yani şoğurluğun içinde yine miras vel yani atadan ya da yolumuzdaki nesillerden bir de bilgem geçen o. Kâr binerem geçen o. O dikkat eden ortamı o da jurnalaktır. Bu ne hemen anladı ya. Birden bir cemiyetin. Her kuşak aylanında hem de daha teyareden başlayarak başlayadı. Yani cemiyetin akıl bilgi birikimi ya hoğdu ilmi daha ama boş diyeniyorlar. Ya boş olmasa da yani boşa oluyor. Dille sözde galiyan dağıtlar galiyada. Ya da yazılıp demedilen dağıtlar. O Türkmen'in kendi yazağın der. Okuyan milletim de elbet. Şoň üçin yani mutal üçin daýhan alyp görüňde. Daýhanyň ýeri özünki der. Kärende diýer, ýene urdat diýer. Ya da bir ýerde hakyna tutulan işgär ýalap bolup işler. Şoň bilgisinden çağatına geçen zat ýokdur. Ben 5-nji kuşak daýhan ya mallar ya usta diýip bilýän türkmen gaty teýrekdir. Yani şu zatlar hani dine Türkmen sanım değildir. Bir de postsovet demetinin yani ya da şunlarlıktır. Yani şu postsovet sindrom değil, golün şu demeti şahati katı giyiniştir. Yani bunu neyse vurulursan gurlaya oturmalıdır bu demeleri uşunu, tefiri, hem becesinde de atır saatinin tesirleri vardır. Soğunu çıkarıyalağım derler yönü içinde yaşap göründür, bunu bilmeyen yaşap görülürdü. O diyemedin zet dağıttıklarına yani için şey dediğinden akıl yetirmede katı kıyın da giden tarihi nemeni ulu tuğratı görüp bilmeli bu zatlara düşünmek için şeyde mi kendiyen ben son için bizim kevra diyen dağıtlanmadı halk ellerini otlu koyunuk giyen yarak oluyor da ya da öküzü kadar krep doğru ködlerini yarak başarsa sütücü şeyler yağdayı var ne şu dağıtlara bizim önü üntümüzü çekeyim deyip vurduğunu ne soları yarak yemadan emet çok oluyor da ondan ikinci neme soru diktatör kim neme Katura neme o bir kim verdi momentu diye niyaz diye o yani orada diyeler sizin fikriniz ne neme sonuna en durgun motorum son aydar sana en öz fikrim diktatura yani oyunu karşılıklı diplomlu
o 3-4 tane ılımı dereceli yine soňa meňdeş men bilimli sowatly diýen adamlar yani şo jemgiýetin o cahilligini ya bilimsizligini ya da iş başarýansızlygyny başka näme kemçiligi var bolsa şolong üstünü örtmek üçin örtküdür. Diktatura şodur. Diktaturada şulara gerektir. Kunayatın çoğun üstünü yapıyorlar da. Çoğunu yakar diyorlar. Bir kuğu diyorlar. Evet, şolara gerektir. Çoğun taplayan ağıtlar vardır. Türklerin başı. Arkamda dağı. Sendur dünyadır. Yine de çoğun mengeş epitetler gidiyendir. Hem bizim şu yankıp boynu kalstuklu, diplomlu, yer çoğu mengeş adamlar tapyan nemeler duruyor. Atır bölüdüğüm ödüm tapyan neler şulardı. Ne şu cahil cemiyete perde gerekti. Yani o da şu diktatör. Yani şunu ayırsan ütkar ödüye olun yok. O sizdendir. Yani bizdendir. Benim cüyüm diplomlu boyunum var artık kulluğur bazıda. Şu da bizden. Ütköşük yeriniz hiç görünenlerdir. Beylek varsa da 5 gün olup bilir. Altıncı yine de şunu alın. Şu sisteman demesi aşağında da cehalet vardır. Şimdi biz bundan ağrık yani bilmedim. 1 yıl mı, 10 yıl mı, 50 yıl mı, 100 yıl mı yerimde ama cehalet bilen görüşmelidir. Dine cehalet bilen. O diktatör daha hiç sattı. Aşağında hakikaten cahillik vardır. Onun ne taşını öğrenmi görüyorsunuz. Ne bilir görüşüp göründüğünü bilen. Yani ben şu zatlar var adı biraz oyunsumamın isteyenle o düşünür yalak temadan biraz gurrun ederliydin çünkü senin düşüneceğiniz ilk bilen ne aylak düşünüyorsun bunu. Onun köp vardı katı gen benim diyendir reaktörümüz vardır. Yine tekerin oğlunun taplarına neysemin yıl oldu. Katı gen yıl olundur. Yönü şu tekeri aylayan patşimlik vardı. Türkmücü adam yoktur. Yeki Türkmücü değil. Bizim yani şu yaşayan regionumuz var. Ortada bir nemesinde patşimlik çıkarlayan nedir? Yoktur. Nemediğinden bilen nedir? Bilyez. Onun adı yok. Merdan bilen nemettik. Türkçe nemedi ilyediyse Merdan taptı adı var. Türkiye'de 70. yıllar Davod'un fabriğine vurtturulur. Patşimlik çıkandır. Patşimlik çıkmayan devleti tekrar aylanmalarla. İslenlik aylanayan demeyen aşağında patşimlik vardır. Türk'de Rumanya'da Türkmence adı yok. İslenlik. Türkmen bilenlerle düşünen bilendir oluyor diyor. Rum yani bu devletin hukukçuluğu için çok patşimlik var mı da ehli tekerleyen dağıtlar vaktiylerinden durmalılar. Aylanayan dağıtlar. Yani öten devletlerin, yani endüstriyel devletlerin ilk nemesi patşimlik fabrika vurulayandır. Yani aylanayan dağıtın en becerinin aşağında şu olmalı. Olmalı teker olabilen aylanayan neler? Aylanda da ne şu at Türkmen'in sadiyesini aylanşayana aylanmalı. O ne bizim cemiyetlerimizde ne şolor yalak fikir ediyen
düşünýän, düýüni düşünýän gatlak emele gelmedi. Getirmediler. Şolary awdýadylar. İşlendik ýol bilen. Häbirlerinden şeýle ýollar neme diýerler bolýar, näre ýalan. Onu da bizim cemiyetimizden artdylýar. Ne bilemok İran'da başylyk öňäm önünok, öňü önmelem kanýa. O wansanda ýokduny, ýani özbeklerde ölmeýändir. Ýani täjiklerde, badaklarda başylyk ýokdur. Ýeňdir bolýan ýöne. Yani industriýasyon düýü vardır. Burada aýlanýan bolsa, aşağında başylyk vardır. Ondan önümçülükte elektromotor diýip bir zat bardyr. O gurmasy nemetmesen bir ähli dur onu ýöne. Şu orta adeti urunu ýokdur. Bir ýerden taýyn tatyny alyp gelýändir. Yani elektromotoryň abbotkosy nemeden ýokdurlar da. Bu bizim döwrümizde öýdümiz etip başladykda. Bunu edip bolýan eken çareýem diýip nemämiz bardyr. Hakda. Nemeden remote master koýulary. Şu taýlar. Yani şu elektromotor bolmasa bir ýerde gymlyan bat bolýan näler. Ne köp zadyň düýüni görüp bilýän türkmen gaty elçen şu zatlar ýeňip geçmän bay ýa-da edenli nemeli bir döwlet bolmagy mümkin derler. İldir aýyp çykýar. O ýakyn sansız o araçlar var, ýerde öğretmen nemeler var. Ýöne entek pasivlik sözü bizim leksikonda ýere nokta. Şular barada siz näme pikir edýäňiz? Men şonu gyrklanýar. Şol üçin men faýda söz neme deýinden size söz bereýin. Sizin düşünjeleňiz näme? Belki men ýalgyşýamdyr. Başgaça urýan bolmam mümkin. Bize ortada değil ya, onun ortada diyeyim ben, faşizmlik çıkmayan yer, teritoriyalar divaçlarım bolýam kan yanında. Cemiyet ötürmeyen. Bu da yani endüstriyalizasyon altyapısı. Men o TNT maşinler var da gururunu edem dokta. O bir döwletin ötüş deme endüstriyal demesinin ýagdaýy şu TNT maşinlaryň sany hili demesi bilen ölçülýändir. Näme 3D printerler var. Şoňa meňdeş. Bir de o zatlaryň tek adyny düşünýän adam ýok. TNT maşinlaryň içinde näçe adam gördük hep. Näme diýendi, näme etmeligi. Biz nerelerde gezip göründü. Düşünmeler bırak geçecek olduk. O şoň üçin diktatura bilen görüşlük görüşeli bolýan ýöne etaty bizim görüşmelemem jahillikdir, cehaletdir. Ýöňümizde gaçykändir. Ýanyňyzda töwereňizdedir. Şu wagtlara ekranlardadır. Şolong hiç birinin verdiğin komedisten ütköşüp olmağa atyan hakkı yoktur. Mümkün derler. O 5 gün oğucu adam olur, oğucu diktatör olur. 6. gün edip sonralak olmalı, başka bir yören yoktur. Ben bir yerden elini kaldırdım. Söz verelim sana. Sapara. Buyur. Hava. Indi diktatora kim diýdiňiz, ondan soň hava pasivniýe geçdiňiz. Yo. Indi men o
daşından seresen ara bağlanışı yok yalakrak, önem gatılı ara bağlanışı var. Düğüs olur. Indi izinden ayıp başlayacak birinci paşivnikten. Yani paşivnik diyen de yine düğüplü teknolojiyanın düğüplü nemeleri de birinci orta atılan fikirler ya da keşifler de o şu keşiflerle meşgul olan cemiyette diktatör dörep bilmeye. O ne için şu zatlarla kızıklanmayan cemiyette diktatör döreye? Diktatör meselesi aslında tartışılır bizim Türkmenistan'ın yağdayında. Yani hazır ona aydıp son diktatöram demeştireli. Şu yankı mesela paşivnik olsun, ondan sonra neme var da endüstriyel revolüsyon ortaya atan steam engine diye de bu motorları. Şu otlu sözü yine şundan geliyor da ot yakayan içinde su kaynadı ya kaynan suyun davleniyesi artıyor ondan sonra hemen ittiriyor neme değiller ona adı yok da bu zatların bilemem tekeri ittiriyen bir yeri var da davleniye artan vakti şu zatların döreme öğlen paşivniklerim şunun içinde yeniden başka da bir topar zatlar var da elektrik var, yeni bir zat var. Yani şu zatları oylap tapan cemiyetlere seyredin hemmesi günü atarınkıdır. Dine pork var, Xitayda keşfedilen. Yani onam yani en sonunda alıp günü atar, yarak haline getiriyor da. Yani Xitayda neme hükmünde ulanıyor. Fairwerk diyer, aynı hazır şu an Kurban olayının milyonlar pul verip Xitaydan getirip satın alıp partladı ya. Salut yani. Yine şunun yağlı zatlarla meşgullan cemiyette diktatör dörep bilmeye. Şunun ile meşgullanmasan neme oluyor? Diktatör ile meşgullanmalı oluyor yani döretmeli oluyor da. Yok ben suratda cemiyet boş kalmıyor. O bir şahsının boş kalmayışı yağlı. O cemiyetten boş kalıp bilmeye. Yok ben suratda şunu negatif, nerede yok nemeler o döre ya. Yani diktatura diye. Şimdi hazır Türkmenistan'da diktatura kim dediniz? Sapara yine cemiyetten cevap verecek olsak şunun yağlı bizim cemiyetimizin döreden diktatura san bir katı ütköşük böyle nemelere menzeme ya. Diktatura da menzanak o oligarkiya değil ya. Oligarşi değil ya da nahil düşünseniz. Şuna menziyor bir topar diktatura biznesini ediyor fikredim. Diktaturan biznes haline getiriptir. Vatan halkı hiç zatlayan işler de yok. Bunun adına diktatura koymağım onlar için ulu bir avra yol ya. Şuna hem koymalı değil benim fikrimce. Aydın bir geçenlerde şu temanı kozgap diyadınıza düşen olsa aslında bizim neme diktatura diyenimiz o diktatura bolmanan bilir deyip ayttı da. Yani bir yerden başlamalı da boş bakalaşkadan insan biz biliyoruz da onun nemesine adını koyulmasa da yine paşivnik döretmeseniz ya da döreden yurtlardan nuska almasanız o diktatör döre diyeniz yani. Şun yalak bir neme çıkarıp böyle bu taydan. O diktaturanın biznes haline getiriyorlar. Şunu aytacaktım kıyıskaça sapara. Bu orta ol aydın elini kaldırıyor. Aydın ötenden menden Halmurada elini kaldırdı. Halmurada başla onu jenkindi yatırıptın. Amaşkan aydıp bilersin Halmurada. Mikrofonu aç. Yeme birden ben ekranını çıkartıp TR'den girdim. Son için şeyle olanı bilmedim. Ya demirinden ya kömüründen ya da. Yeme tapara katı o temanı şunu koyaladım da. Hakikaten bizim cemiyetimiz çöküp en aşağı katlık değil mi? Katlığına aşağına geçen ekene bir ilim bilim hemmesi yumurluktur adamlarda an düşünce kalmanlık yine ikimiz mahalini iki yıl olay vakit beri adamlara düşünürük belirse şu bolon zatları, bar zatları bolmalı ya edilmeli işleri. Yani şu fikrim köpçülük alıp bilemek beynimse. Düşünüp bilemek ya akli yetenek ya düşüncesi yetenek ya isleri yok. Ya şu durmuş şular şu durmuşa kail ediliptir. Bilemek.
bir nahil beyle gowunu çokun ýagdaýda biz jemgyýetde ýaşap bilýär. Bizim ikimizden düşünükli tapara, biz bir ösen jemgyýetde ýaşap otur diýmek bu taýynyň kada kanuny hakykatdan insan üçin görediler. Bizim jemgyýete taýyarasyny eýeti bolup geldikde, emma bizim öz ýurdumyzda, öz jemgyýetimizde şu zatları gurmak, şu bolan adamlary men aýdyp gelýän düýp teýkar kökü damary bilen gopuryp taşlady, şol niýat diýen haramda töwregünäk adamlar bilen. Şu Türkmen hiç asın gelecek 100 ýyllykda, 1000 ýyllykda hiç asın ayağa galmadan adamym, ýudurum, dinden ähliladyny ýetirdiň näretdiler. Ine şu waşylykdan enne aman sapan ýurdun daşyny özüni atan ýa ýurdun daşyny ilim bilim alan ýaşlamyz bar, öden duşlamyz bar. Ondan bizden kiçirak adamlar var. Ine şolardan bir topbokdan bir täzeden sen öz aýdysyň ýaly küllün bir zaly bir zat öwretjek bolýar. Töwrek daşymyz pikirledişimizden gaty agyr eker para. Asla hiç düşünje galmady adamlar. Bir günüm hoş günüm. Onu yarancanlyk edip geçirmeli, onu yallaklyk edip geçirmeli, para berip, peşkeş berip geçirmeli, biriniň üstüne depesine şanyk dogup geçirmeli, türmede bulary eziyet vermeli, jebir vermeli, gynamaly, garaz özüni öklemeli, öz çağlaryny ýaşatmalylygyň düşünje var. Wahşy derejesine getiripdirler milletiň düşünjesini. Ol dogullyk, dostlyk, o bizim döwrümizde, ýaşlygymyzda, çağlygymyzda kalby goňşy okary, ol parasatly ýaşullar, ol hiç zat galmany. Gutorypdyr, düýbünden tapar. Hiç zat. Hayran alym. Şunçu wagt berjanlaşýan, gürleşýän bol 1000 adamdan bir adam ýa 2 adam situasiýa dogry dürst düşünüp bilýär. Galany kim gatyrak gyrsa, kim bokurdok ýyrsa ýa kim döýüşini ursa şoňky dogrum gadyp şoň ýygyny ylgap beren halkyny da sürýalyk bolup galypdyr. Başla bolsa dilime getiresim gelene ýöneşeýlik kadapara. Ýoksa şu 2 ýylda bir deňli derejeli adamlar gelämeli ýalypda ýa sen aýdanyň bar. Boyuna garstykyl diýdi. Menem gülki tutdyk käme menem dakynýan şonu. Özüme de çekýän ýöne. Şol 2 tane diplomalar var. Ay ine bir halkdan tapawut. Men diplomam var. Planier gutordum. Gutorumda peýdasy näme? Özüme peýdasy var ne jemgyýete. Yani boş gaty kagaz hiç adam ýok. Bilýärse kim ol 90-njy ýyldan soň onuň SSR ýykylyny çemedalap, waylap satyrdylar. Institut, universitetden diplomlar. Mene şo diplom satyn alyrlar, şu gün döwletiň başynda turan adam. Şoň üçin ýagdaý gaty agyr, watandaşlar tapara gaty dogry size sorak goýdy. Siz nähil görýäňiz şu situasiýany, şu ýagdaý? Çykalgy nämede? Näçe boljak şu ulumsuzlukdan, bilimsizlikden, şu kördehillikden, görüpçilikden, Türkmeniň kümsükliginden nädip çykman, nädip saklanmaly? Muňa näçe 10 ýyl gerekmi, 100 ýyl gerekmi? Hiç kim bilenok ýöne şu güzörüň başy bir arasa suwdan başlansa ýaşy, men şonu aýtjak boldum. Sag bolun dinleýän üçin. Ya sag bol Hanmurada. Aydın sana berýärmi Gulhanım öňdemi? Buyur Aydın. Ha. Sapar aýynda türkmen dilinde käbir sözler ýok diýäňiz. Onu biz işlen wagt esasan ýanky ekranyň arkasyndaky edilýän işlerde onu özümizden bilýäsde sözler ýeten ok. Pikirini aýtmak üçin söz ýeten ok. Türkmen dilinde sözler ýeten ok. Ol iň uly bir problema diýip hasaplaýan men. Sebäbine diktator ýani Türkmenistan şuňky ýagdaýynyň sebebi cehaletdir, jahillikdir. Indi jahillik diýmek ýa-da medeniýetsizlik umumy şol Orta Aziýada medeniýetiň nämedigini bilemiz. Häzir men medeniýet sözüni ulanýan berde vatandaşlar, medeniýet däp-destur däldir. Medeniýet sözü başga bir sözdür ol. Düýünden başga zatdyr. Däp-destur sivilizasiýa diýmek. Däp-destura meňzäne bolam. Gaýtym däp-desturyň tersidir medeniýet. Däp-destur sen geçmişiň, medeniýet diýmek geljeğin üçin bir iş eden olsan, o däp-desturun gaýtalamak diýmek, geçmişin gaýtalamak diýmek. Ýöne geljeğin üçin işleýän olsan, ine şol zat medeniýet diýmekdir. Ine ýöne zatlar şol sözler hem hatta edebiýat hem men hiç hili Türkmenistandan şol edebiýat açysyndan hem beýlekisinden hem hiç hili nämedir ýaly ýagdaýym ýok olara
qahar eder ýaly ýa-da ýalňyşypsyň diýer ýalam ýagdaýym ýok sebäbi türkmen dilimizde gynansak da education diýen söz ýok. Şol söz olmasa ol pikirem bolup bilmeýär. Bizde okamak, öwrenmek diýse biriniň ýazan zadyny ýatlasam öwrendim diýip pikir edýärler. Düýbünden ýalňyş zat. Ine diktatura nirden döreýär. Biriniň diýenini sen men şonu hawa bilýän diýen. Aslında onu sen bilen ok. Ol bir aýdypdyr. 5 koşmak 5 9 diýipdir. Ol adamam aýdaly bir kitap ýazypdyr. Aşağında gol çekilip peçat bassan olsa diýmek 5 koşmak 5 9 diýen we şoňa ynanyp ýaşaýan şeýden ölüp gitýän. O zat nämen döretýär? Diktator döretýär. Diktatura sistemasyny döretýär. Ýöne yine bir sapar men aýdaýyn Türkmenistanda diktatorlygyna men ynanamak, ýani diktator däl ol, büyünden de. Son yine bir näme bar? Ine Paçiknikden gürrüň berýäňiz, sapara gynansak da ine şu gün ýanky industrialization revolution 4-nji çağında men käbir sözler aýdaýyn. Blok zinciri diýen söz vardır. Ya da CRISPR sözü var. Yine bu sözler teze çağın sözleridir, terminologiyalarıdır. Biz bu sözün altındaki manası ve edýän işini doğulu suratını görüp bilemiz ok. Ýöne şu sözlere de düşünýän adam az men kiredýän 100 adamı geçmez häzir 5 milyon halk toplap, ilaty toplap blok zinciri diýen wagtym şolardan 100 adam düşünse düşünýär olam bilemek ýani. Veya CRISPR sözüne. Men CRISPR sözüne öňem aýdypdym, soňam nämenem aýdyp geçipdim, ýalňyşmasam, ýani füzyon reaksiýasyny aýdypdym da. Ýani industrializasiýa nirelere geldi. Biz entek şol başlanışdaky bu bilen işleýän entek tekere gelemiz ok. Entek hawa, entek şo taýyp gelip bilemiz ok. Ýani bu zadı kim edýär? Indi şu zatlaryň hemmesini Niýazyf etdi diýsek näle bolýar? Dogrymy, ýalňyşmy ýani? Ýa-da Berdimuhammedow etýärmi? Şo mesele bar. Soňam bizim ýani sapara aýdyp geçýäňizde atadan ogula hiç zat geçen ok. Atadan ogula geçmegi ýani hukmany suratda, ýani tebii bol aýmaly. Ýöne oň daşynda da ine bizde halk diýen söz ulanýarlar. Her kimine halk köçä çykýar, halk ýene nämetdi, halky çağırýan, halky birinciden çağırıp bilmeýän, ikinciden halkyň hakyny gorap bilmeýän, üçüncüden hem halkyň aladasyny edip bilmeýän. Kim bolsaň şo bol. Näle isleseň isle, mümkin zat däl o zady etmek. Sebäbi birinciden şo halk diýen düşünjäň nämedigini, halk diýen şol institutyň nämedigini bilmän sen nädip onu çağırýan ýa-da onuň aladasyny edýän. O zat nirden men häzir aýdaly Türkiýe halky diýende kim gözüňize geljek? Şu günki ýaşap ýörenlermi? Ýa 70 ýyl öňkü ýanky 100 ýyl bolup gelýär. Öňkü ýanky Birinji Dünýä uruşunyň içindäki adamlar gözüňize gelýärmi? Kim gözüňize gelýär? Halk diýende. Yani şu halk sözüne misal üçin Türk bilim dünyasında da halk sözüne gaty dogry ýerlerde olanýarlar. Soňam İngiliz dilindäki ýanky makalalarda da halk sözü dogry yerini tapyp bilýär. Ýani ilmi makalalarda da halk sözüni dogry ulanýarlar. Ýöne näme üçindir? Türkmenistanyň ýagdaýyna gelende halk sözüni de biz näle ulanýarys? İlatyň yerine halk sözüni, toplumyň yerine halk sözüni ulanýarys. Ýani cemawatyň yerine halk sözüni ulanýarys, bir toparyň yerine de halk sözüni ulanýarys ýene de. Şoň üçin sizin diktator diýäniňiz hem diktator däldir. Edil şol halky ýalňyş ulanýasyňyz ýaly diktator sözüni de ýalňyş ulanýasyň. Oňa diktator diýäs. Indi bu halky emele getirýän zat näme? Ona aýdyp geçeýin. Halky emele getirýän zat muzeýler, kitapxanalardyr. Yani o zatlaryň hem nämedigini, kitapxanaň nämedigini, kitapxanaçynyň kimdigini hem nämeden araşdyryp görüň. Ilmy ýa-da ilmi işlerde araşdyryň o zatlary. Ol goşguda ýa ýene bir ýerde geçen diýip ýok, oň ýaly zat däl, olaň taryhy bar, goragy bar. Gitler näle erwed adam, Gitler hem däl beýle ki kim Napoleonmuş ol. Ine şol adamyň eden işlerinde seredip görün kitapxana we muzeýlere näle seredilýär şu döwür. Soňam ýanky Akpaça diýetlermi? Ak goşun diýerlermi? Akpaça diýilýär. Owa.
Olaram yankı basıp alan yerlerinde nemeler edipdir şu kitapxanalar meselesinde. Yine son böyle Oruslar gitti, 30 yıl geçti. 30 yılda biz kitapxana institutuna, yankı muzeyleri döredip bildik mi? Ya da ne? Cayını vurdular aydın, onaydı. Yok, cayını kurup bilersin, içini kitap bilen doldurup bilersin. Tapağı yok. Ol esirine medyen işi de o. Yöne hakiki kitapxana ya da şu kitapxanaçılık düşüncesini verdilermiş 30 yılın içinde. Ya da ne emildiğinden bilemiz o var. Näli kitaplar var, kitapxana gitýän hemme täze kitaplar var. Ýöne kitabyň näçe wagty ýaşy ulolýança şonça gymmatly artýandyr şu kitabyň içindäki düşünjesi bilen bilelikde. Yani hazır ýöne bir zat ýekece bir kitaby, käbir kitaplar var ýazylan latyn dilinde ýene. Şol kitaplar islendik bir dünýäň ýanky kitapxanasyndan satyn aljak boluplaryň birinciden satılmaya, ikinciden pulumuz yetmez. Belki milyar dolar, trilyon dolar islep bilirler şu kitabı sana vermek için. Yani şu derece gımmatlı. O yerde kitabın az olan için değil. Kitabın içindeki malumat, şu zatları öğreniliyor. Yani bizde aslında bilimi, ılımı da öğretmek için 30 yıl, 50 yıl hiç sattır yani. O tayda 1000 yıldan geçen yankı toplanan ya da birikim var da. Yine şol zatlar sen bilimine, yankı düşünmene ve sözlerine tesir ediyor. Ulanyan sözlerine ve sözüne el düşünyen, köpçülük ne el düşünyen. Yani bu zatlar bolmadık yağdayında elbette hazır Türkmenistan'ın yağdayında islendik bir adam diktatör olup bile sebebi birinciden biz ulanılayan sözlerin manasını düşünemiz yok. Devlet adam içindir deydi. Şunu açıp versin diyelim bana. Düşündürüp versin. Kim düşündürüp biliyor şu sözü? Yazan adam mı düşündürüp bilmeye? Devlet adam içindir diyen sözüne. Sebebi devlet sözünü yanlış ulanıyaz. Neyse. Son olarak nemeler açacaktım ben. Tavol. Gülhanım senedir salam hemmäňize indi men aýtjak zadym Saparaga şu hemmäniň kellesini ağrıdýan köp adamyň düşünmeýän bir nämesini häzir siz gozladyňyz. Diktator diýerse biz bu näme? Berdimuhamedov. Aýdyp gören oglany. Aýdyp gören unitaz oğrusuna. Şu wagtda çelli şonu bir naprimyer halkın önüne çıkıp bir 100-200 adamın önünde bir normal geplerini şu neçe yıldan beri şu 2006'dan beri 14-15 yıl olup geliyor. Bir gören adam var mı? Eşiden adam var mı? Yok. Neyim içindir? Bunun için hem diktatörler boğazını yırtıyor. Sebep kellesi şu neme işlen yok. Sebep o hazıram derken. O hiç kimin yardımam düşen yok. O neme? Sebep biz bunları yavaş yavaş gözümüzün önünde yaşanan son hazır indi oturup düşünüyoruz da birileri bir zatlar diye diktatörler şolar nemede. Onun kellesi halkın önüne çıkıp onu edin bunu edin diymeni nemeden yok. Bu perden anırsında biriler var. Onlar onun için hem mesadı çözüyorlar. O prosto duran bir maşa. Bu men fikrim. Kanişin eğer yanlışım olsa siz bana yine aydıp bilirsiniz. Birinciden, ikinciden ayçak zadım o galstuklu adamlar diyeniniz ne? Onlar çareden çare böküp hazır şu tayda küpsem şu atasının enesinin pulu bilen o kap diplomalanlar. Sonra şu işe naprimyer men bilen bir ministrin bir yere orun alması için ağzından 200-250 bin dolar veriliyor. Olam nehli veriliyor. Misal için o bir yerde önceden bir ulurak yerde işleyen özünün çevresi var. Şolara diye ki ben minister olacak misal için sen nalog koya sen 25 bin dolar sen 25 bin dolar şon yal toplayanız menin ha bolan vaktim men sen hemme vaprosuna men atviçat edecek men çözecek ina şey dip barandan son olar näme halkı mı düşünecek devleti mi düşünecek olar son ne emşetmeli
näme etmeli, halkı üstünde durmalı. Naprimер, näçe zavod fabrikalar bardy. Inha şu 30 ýylyň döwründe gözümüzün öňünde zavod fabrikalar. Naprimер, men erim 34 ýyl bir fabrikada Torsirio diýen ýerde şoförlükden başladı, zavsklat oldu. Şo ýeriniň awtobusyny täze 96-njy ýylda täze bir direktor geldi. Diýdi, "Ha şu awtobusy biziň nämämiz ýykyljak bolýar" diýdi. "Ne awtobusy alsaň, puluny töle al" diýdi. O men hojaýynam puluny töläp şu awtobusy aldy özümize. Bir aýdan soň, bir aýyň içinde onun balonlaryny oňardy, hemme zatyny oňardy, içine zanaveska, sideniýalaryny oňardy. Indi sırany bu bärsin ýyksa, işem ýok, güjem ýok, gün-günden sakraşat edip, iň soňunda bir başlyk, zavsklat, bugalter, adel-kadr 4 kişi kaldı. Şo wagtda aldy o awtobusy. Bir aýdan soň ujum hemme danylary aldylar. Aşgabatdaky ministrler diýdiler, "Ne bärde azillenýän üçin awtobus gerek bolýar, kömege gelin. Kantoruňa adynan" diýdi. Soň başlygam diýdi, "Menin de diýdi, sen puluňam geçirdim olara" diýdi. Aşgabada sen baryp bir kömekleşip gaýdy ber diýdi awtobus. Awtobusda barýa belin, baran wagtynda ýanky näme gelýär, ministr eline külüçi berdi, elinden alýa. İçinde zaten var mı? Prava hemme zaten bar, sumkan bar diýse, al hemme zaten diýe. Awtobusa özüm ýanyndaky şoförne mindirýär-de külüçi berip alyp gidýär boldy. Ne pul var, ne awtobus var. Şey dep, bu bolan ministrler özlerini oňa muňa alan karzlaryny hemme elinde, ministr boldumy? Torsiron üstünden seredýärmi? Nähili stanoklar bardy, ördeýne kagyzlar, näme diýen, trapkalary press edýän, ulakan bir 3 sany kamp prezidentden oňarlar içi dolu stanoklar bardy. Torsirio diýmek, bilýäňiz, trapka, ina bu kagyz, gazet, hemme zat butulka tapşyrylýan yer, şonu işläp näme edip, по-моему, vagona yüklep koýarýar. Şular Rossiya tarapa gidýär şu. Men näçe gezek bardym, şo interesowat etmedim. Indi hojaýynam öldü. Hälem bilemok şonu. Nire uğradyýaty? Näme üçin uğradyýaty? Bilen olsam sorardım şo wagtlar. Bile barýaty, vagonu apçat edýäti, 3-4 vagon her heptäniň 3 güni goýberýärdi. Meniň açak zadym, inha, soň bular näme dip döwleti düşünsin? Diktatura diýes, inha başka döwletlerde diktator ýokmy? Mysal üçin ýaşap oturan ýerlerimizde hem diktatorlar bar. Var, biziň aramyzda da var. Gulhanum men häzir aýdaýyn. O ýanky Kiridaçada Gulhanum sözüň kesip bolun başlan. Biziň aýdyň bu memesini raspисаниýasyny düzgünli ýazypdy da. Şonu ýanky çykyş edýänler 3 minutdan kän çykyş etmek bolanok diýdiler. Benim diktatörüm. Tamam. Özür dilerim, bağışlan. Eğer ben geplep başlandı, sen wagtyň kän aldyň diýip bana bir böyle onda. Bağışlan şeylere, düzgün böyle. Bağ diýdiler, onun hakkınızı helal edin, hakkınızı aldıksam. Böyle onda çıkýan bağışlan. Yok, başka da elini aldırıp diýoran yok, onun şoň üçin ben arkaýyn bolmasa 3 minut geçen soň taklajaktym. Böyle. Sağ ol Gulhanum, sağ ol. Ne bu postsovet sindromu diýip bir giňiş demen temaň nemesini agdadyk tabi. Bulan hemmedi şoň bir gra ucundan barýandyr. Şu postsovet nemesinde aýdylmadyk dağıtlar gaty kändir. Ne şolun bir önümlü nemelerini bildi. Men şunu yine dağıbayın. Ne postsovet nemesinde imtihanın değeri yoktur. Noldur. Ne bunu inanmasanız ne islendik postsovet nemesinde aýlanyp ýokaňyz görýänsiňiz. Ünsüräýin, Moskwaň merkezinde bar aýy. Yani demir yol wagtlaryny bildirjek bolupdyr. Yani boyunda diň ezanjyry ýokdur. Ben demesi iýje hem köp. Ýöne elementar näme aýdýanda.
imtihanına değer yoktur. Yani Sovet nemesinde imtihan hiç sattı. Tanvada imtihanına yoktur. Yani hem de imtihan düşünüp aydırlayandır, bilyandır. İmtihanın değeri yoktur. Yani Türkmenistan'da dedi şunun alaktır. İmtihanın bir köp değeri yoktur. O imtihanın değeri olmadık yerde başka baylıktan görünmesi ben fikrimçe mümkünüm deyim kendime. Yani Türkmenistan'ın nemesi nüfudur. İtte atta başka öy hayvanlarına tanvadırdan yönü imtihanına tan yoktur. Hile hormatı şunun alaktır. Birek şunun alaktır. Ondan bu adayım Türkmen'in nemesi maskala nemelerine de geçiptir. Doğunu oğul ata oğlu ullukan könüdün gelen deyaplarimizdeki alak nemeler yoktur. Etikkidendir. Yani bu şu sindromun nemeler şol diagnozaları ya ketellerinin görünüşleri o adına ne aylap diyen ortamı. Yani şolur alak ağzı nemeni yaşap ve bunu bilmeyen düzedip bolyanlardır, bilmeyen düzedip çok bolyan adamlar katı yanlışyandırlar, düzedip bilmediler, mümkün neler düşünüp düzedipmediler. Düşünen oradan düzediyor. O katı ağır nememiz var. Yani bagajımız. Bunu düşünsen çözüp bolyandır. Çünkü bizim görüşümüz diktatura bilen görüşen adamlar bilen öğütler bilen görüşmelidir. Diktaturan görüş sebepleri vardır. Cehalettir. Bundan ağrı onu 1 yıl mı 10 yıl mı 20 yıl mı ömrümde cehalet bilen görüşüp geçmeli. Boliyat mı başka nememiz yoktur. Buyur Berdan. Zapara ben bir zada ünüs verdim. Şimdi şu cemiyet bizim cemiyetimiz hatta nemen tutuş almalı. Şu Postsovyet'de SNG diyerler ha Postsovyet'te aslında onun SNG sözünün nemesi yetersiz galiya. Doğulu o akademik taraftan aytacak olsak Postsovyet diýmeli biz ona. Şu Postsovyetlerden çıkan nemeler katı täzeliklere yapık ösmeyen bir neme de görüp dursa şu an 3. dünya yurdu bolmaktan hem giyeceği alp var ya hatta nemeler uzak gündoğarın käwr yurtları var yine Vietnam, Tayland o son yani näme var o taylarda Malezya, Kamboçya, Filipinler şolar hem geçip barya da Postsovyet'ten çıkan yurtları olur has izdatı, has garip o has medeniyet hem başkaçarak olarım. Kuruluşu yani cemiyetin kuruluşu. Bu ösyen yurtların izinden yeter deyip bundan belki 30 yıl sonrasalar hiç kim aytmazdı ona. Benim fikrimce. Yani yine bir zat var. Asla aytacak bolyan zalim Sapara. Biz Aydın var, siz var, o yine başka yiğitler var, gıyızlar var. Köp yıl okap o eldeden bilimleri var da. Yani şunu 1 yılın içinde bizim cemiyetimiz tiz alıyor da. Alıyor özem bilen ok ne yapıp alyanını. Şunu hem aytmak gerek beylek taraftan. Yani biz ne için günde çıkıp aydiyaz şu zatları. Cemiyet şunu neme yuğdiyanlı için, alyanlı için, kabul ediyanlı için aydiyazda. Kabul ediyanlığını görüyoruz. Ondan sonra yine devam aydiyaz. Ona nemeler var da. Basınacak da. Dozaları diyen. Ama dozaları diyelim. Yine boş bakalaşkadan başlandı. Sonra diktatöre geçildi. Sonra diktatura geçirildi. İndem o cehalet de yani en son okudu bu yani. Bundan sonra nemesi yoktur. Ona aydalı utayda. Cehalettir. Sonra cehaletin içinde öz ayrılar nemelere, budaklara diyeyim. Yani şahalara. Şunun yalak bir
prosesin içinden geçeceğiz şu an. Yani prosesin köp nemesinde sonuna doğru geliverdi. Yani son özleştirmek nemesi olur. Neme adımı. Son hemme zat oturaymalı yerli yerine. Yine bir zat var. Yine kavril derslerimiz var. Şu bizim yine bir yıldan araydı hatta sapara siz ağaçlığa ayttınız. O zatlara ayttınız. Yani şu düşünce fikri alıp başka bir yerde çadır kuruyorlar da. Olam katı neme ol ya. Neme değil ya da pilgrimizm değil ya. Yani fikir oğurluğu ya. Ya da düşünce oğurluğu ona plagiat değil ha nemede. Bizim bilyen dilimizde. Indi o fikri oğurlap birinciden doğru düşündürüp bilmän onu değersizleştirýän bolmagy mümkin. Yani wagtlaýynça bolýar o adam. Yani asıl hemişe doğru fikrin ýa-da güýçlü fikrin daşynda toplanýar da iň soňy jemgyýetiň işleýiş nemesine görä bir tebiat var. Olaram ine şo zatlar etmeli däl, yani başka bir ýerde çadır gurýanlara aýdýan. Etmeli däl sebäbi öz gelecek çağların, nesillerinin nemesine yuvaşladı ya da şu ütgecek ýagdaýy yuvaşladı ya. Olur için neme ziyanlı, bizim için yine de peydalı. Biz sebäbi hemme zattan wagt nemesi bilen ýarşýas şu an. Şona aýdasym geldi, yani cehalet aslında kabul edýär bizim belli bir neme aýdan zatlarımız belli bir möçberde kabul edip gelýär. Yani kabul edýär diýende şunýaly pikir bolmasyn, türkmenlerde o kabul etmek ecizlik manysyny demesinem berdirip bilýärler. Men neme kemine türkmenin bir sözü vardır, aklı gözünde diýendirler. O aklı gözünde. Hakikaten aklı gözündedir bu tam millet derler. Olmasa bu onlara kendi ýaşamadan der. Tarihi gatı olur. O muratlar vardı. Derler yöne bunu çıkırttılar gatı. O gatı aýladylar. Aýlamaga da bunun öz deli bilen öz däplerini o öwrenip bilip öz demedini özünü ýetdiler de. O şol neme sapara ine Sovet wagtyna, yani Sovet rejimine hakynda o halka bir hiç bir neme atmak, hiç bir diýmeýin, yani köp neme günäleme atmak doğru däl. Yani ondan soňky wagt var 30 ýylyň wagty. 30 ýylyň wagtynyň dol jogapkary ýene halkdyr, yani o taýda. Niyaz başa gelendir, yani şunýaly bir zat var sapara. O halkyň köpçüligi nämen talap edýän bolsa şol iň soň meýdana gelýär-de, orta çykýar. Ykdysadyýetde de şonuň ýaly, o jemgyýetiň nemesinde de, jemgyýetçilik ýagdaýynda da, syýasy ýagdaýda da o köpçülik nämäni o talap edýän bolsa aslında şoldur. Yani bir misal bereýin sapara. Näçe ýyldan bäri en atalar çağalaryna o nerede köp para alınýan olsa şo taýlary okuwa berjek boldular da. Bilýärler şo taýda, yani näme üçin berjek bolýar? Para köp. Ýoksa aýlyk Türkmenistanda belli hemme aşağı ýokary bir standart neme var, aýlyk var. Türkmenistanyň ýagdaýynda ýöne şo taýda para köp bolan üçin, meselem yuridiski diýerler. Yuridiski o sözü deňdir o nemede? Para. Ya yine şunu pikir et bilýäňizmi? O çağasyny para almak üçin ýetişdirýän ene ata näme üçin Niýazowy döretmesin? Niýazow ýalak diktatorlar döretmesin. Şu adam çok aşırı ayrılmasına karşı halk emniyet olmadığı köprük karşı şeyini çıkarmasa demek çok tarafından o tarafın demediyen sapara indi karşı olsa da neme vardır? O bir döwran değil ya, döwran sözünün manysy indi o akıl giden de cehalet gelýär, cehalet giden de akıl gelýär. Cehalet gitdi de ondan soň olaryň elinde hiç saat yok. Karşı bolsalar bu saatdan soň giç ütgemeli bolýarlar. O akıl gelende de köp wagtlaýyn gelýändir.
Olab neme? Ona mı aytıp geçelim? Ya düýüklü gelmeli. Düýüklü gelýär o. Bolýa, bitti meniň sözüm. Ol kebine. Aydın buyur Aydın. Sapara yankı postsovet teritoriyasında, regionunda ya da yani adam gımmatlığı yok dediniz, doğru mu? Adamın gımmatlığı yok. Yok. Şimdi ben şu çok manan yoktur. birazcık özümün şu zada düşünýän ya da özümün seredip bilýän yerime aýdyp bereyim. Adamın gımmatlığını emele getirýän zat, prinsiplary, şonu şahsiyet edýän zat, kellesindäki düşünce ve ideologiýasy, ubеждениясы, doğru mu? Yo. Başka hili biz biyologiyan göz önünde elbette yankı homo sapiens adam diyeli. O biyologiyan gözünde sen şon yalı yöne belki siyaseti olsun yankı hak hukuk meselelerinde filosofiya, sosyologiya o taydayem adam olmak için sen düşüncen olmalı. Minimum. Doğru mu? Düşünce bilen sen hareket ediyorsun. Yankı prinsipin ol ya. Aydalı men hayvan yetiştirýän diýsen, sen şu hayvan yetiştirersin. Şol sen adamlygyny suud edýän bir zat, sen düşünjelerin. Indi bir tarapda o yankı näme diýilýär? Tenini satan adam. Ýa-da yankı aýal gyzlarda köp näme diýilýär? Tenini satýan olsa, ol adam aslında adamdır. Ol şahsiýetdir. Tenini satyp biler. Yöne bizde şolu hiç kim halan ok şol adamı. Indi men halayan diýem, oň ýaly düşünje olmasın. Yöne bir zat bilen deňeşdirjek bolýan. Indi siz göz öňüne getirin, öz pikirini ya da düşünjesini satan adam hiç hili, hatta şahsiyet olmana da hakkı yok. O sen näde pikirini, düşünjeni satýan sen bir adam bolup galyp bilýär. Seni yankı kanun öňünde cemiyetçilik durmuşunda sana adam diyen apredileniyanı berýän zat sen düşünjelerin, sen prinsiplaryň. Yöne şonu Türkmenistan'da şu günkü Türkmenistan'ın ilatında 95-99% belki satıptır şu zadı. Soňra aýtýas, näme üçin bizim hak hukukumuz yok? Birinciden soramaly, men adam mı? Men adam etýän zat näme? Men prinsiplarym näme? Men düşünjem näme? Men şonu gorap bilýänmi, düşünjemi ýokmu? Ya bir 5 manat pul verende sen düşünjäňi ütketýän bolsaň, eýem sen adam däl diýmek. Hatta ýene kanuny, dünýäň hemmeýinde o problemi var, kanunçylyk problemasyna. Men oňa aýtýardym, kanun diýilýän zat yalandyr, ýalňyşdyr, konstitusiýa ýalňyşdyr diýip. Men şoň ýaly seretýän sebäbi, näme üçin seretýän? Konstitusiýada da ine şu zat göz öňüne tutulmandyr. Eger bir adam pikirini, düşünjesini satýan bolsa, ol adamyň beýleki adamlar bilen deň derejede hak hukuky bolmaly däldir. Tariha seretýän Selçukludaky türkmenler bilen şu günkü türkmenleri deňeşdirjek bolan hiç hili meňzen ok. Satyn aljak bolkor Selçukluň bir soldatyny, ýöneköy soldatyny men nämesini diýem ok. Olaň ýa-da polkowodyýa da beýleki ýokary Çin'däki ofitserleri näme serkerdelerini diýem ok. Soldatyny satyn aljak bolkor Selçuklary, onu tarihde okan. Yani Türkmeniň kimligini okan tarihde. Esiriň siz şuň ýaly diýip görkezen türkmenini öwrenmäňde hakyky türkmeniň nähili şahsiýetligini, şoň ýaly näle adamlaryň bolandygyny okan. Soňam şu gün käser edin. İslendik birimizi bizim satın alıp bolýar da. 5 manat almasa 15 manada satın alır. Eger adam satın alınýan olsa, onun bahasy, ýa-ni onun gymmatlygy bolup bilmeýär. Şonu aýtjak oldum. Sapara şu bizde adamlaryň bahasy ýok, ýa-ni bahasy nol diýdiňiz da. Şoň sebäbini men şonda görýän. Ol adamlar pikirini, düşünjäňi satan soň sen eýem goýundan tapadyň ýok. Ýani goýundan tapadyň ýok. O goýuna mine islendik zadyň ettirip bolýar. Sen hem şoň ýaly pul bilen ettirip bolýar. Odyň dogry. Tawul Aydyn. Başka neme ýok bolsa şuýda jemläýeliň. Ýa-da kırnaýtjak barmy başka? Töhbet buyur Töhbet. Mikrofonum ýapyk göreken. Salamu aleykum. Wa aleykum. Yankı. Benim bir kağıda aýtyp geçjek bolýan üstüne sapara yankı sen diýenim. Şu Sovet döwründäki şu Sovet nimelen beren düşünjesini aýtyp geçjek bolýan üstüne biraz ýa-ni siňekden tapawdy ýokdur diýen nemekde.
şu wagtki edir şu wagtki jemgyýetiň islendiginden sorasaň bolup geçen zatlar barady we bolup duran zatlar barady. Islendiginden sorasaň bir-biriniň üstüne yapar yani. Yani özü günahkar diýmän, yani özü boynuny almaýar. Häzir sen iň merkezi ýataý sen şoňa jahilliýsen hem özüne häzir şo gat görmek bilen garşylyk bilen jogap berýär sana özüniň iňe jahilligiň boynuny almak hiç ýer absolutny. Şoňa da neme derler yani uygun näme şoňa da. Şo boynuny almagyna da uygun. Bular bärde bolsa näme gelip çykýar? Hiç ýeli näme üçin ýaşap görenini düşünmeýän adam gelip çykýar yani. Mesela jahilligini boynuny almaýan bolsa özüni anlamaýan bolýar absolut. Ya jahilligini düşünmeýän, o düşünýänem derler o käbir jahil. Onu men boynuma alýan. Ýöne islendik biz şu esasy göreşmeli ýanymyz hakykly jahil bilen görüşmeli eken. Saplara siz aýdanyňyzdan soň wapşe oýan başlaýar biz näme şu jahil bardylar. Islendik bir zadyň garşylyk bilen nämes bolşýar ýöne bize jahil berdiler hem jahil bize özleri berdiler keçişlikden islendik Türkmenistan halkyna berdiler emma indi bizim görüşmeli lazymyz akly özüňize çekmek üçin görüşmek we akıl çekip yani jahilliği çıkarmak da yani. Beýskaça düşünmek. Bu sawol pikiriň üçin näme köpür. Näme bagtam baýlygym bagty durmuşum başgalardan başlaýar da. O medat baştan başlaýar. Gulhanım buyur Gulhanım. Mikrofonuňy da ýap Gulhanım. Geldi mi sesim? O gelýär. Indi men şonu aýtjak boldum, siz benim ağzımdan aldınız. Biz haçan hemme zade sıfırdan başlamalı, hemme zat maşkaladan başlaýar. Biz häzir maşkalalarımız paramparça oldu. Häzir maşkala diýen zat ýok. Çağalarımız häzir aňyrda ýeke. Olar bärden olaryň iýjegini, içjegini, giýjegini goýberen bilen çağalarymyzyň köplenç ruh tarapdan psikolojik tarapdan hemme tarapdan çağalarımız safsim näme häzir bu nesil häzirki çağalar mysal üçin häli bugün ya ertir näme real däl. Ina diýişiňizi aly şu ýurduň daşyna gidenler var häzir bärde maşgala özleri maşgala ettiler de maşgala Türkmen gyýys Türkmen olan bilen görüşüp maşgala näme dip işläp çağalaryny ýetişdirip dur häzir şu ýerde Türkmenistanyň içindäki çağalar bilen häzir bärdäki çağalaryň tapawudy safsem yani indi birinji oçur biz şu maşgalalar ağzı bir olmalı, yollar açılsa naprimер barandan soň bu aňyrda eğer olsa bärde hele olsa ösmem azaldı. Häzir biz naprimер приблизительно statistika boýunça näçe adamymyzyň barlygyny bilemiz ýok. Şu özüňiz aýdýaňyz hemme zada sıfırdan başlamaly. Ýok. Şunu aýdyn dedim. Sawol Gulhanım. Başka deme ýok. Burada faýda demläýin. İleşler sawolun bilýän üçin, o bilen üçin hem sawolun. Videonu bildigimizden käbir meseleleri gowdajak bolýar. Onum bir akıllygymyz üçin ýani emmeligimiz üçin näl ýöne käbir datlary görüp bilýär. O da bir ýa durmuşda ýaşap gören adamny köpdi görýändir. Bunun hemme jeta aýdyp görenler. Hemçilik bir akıllık mı onu men tarafıyla bulunuyor. Biz bir belirli rol almalı bilenlerden fadar eyleyat oluşuna uğra bilişimde uğra onu aylak teatir ediyen miydi bilmedim yönü teatirin bağdığını görüyor. Şu başkadan şu meselelere gelen ortak bilmek Ädim lerliýär. Cemiyetiň ählisi birden düşünür diýip bolar ýalak nemämidem ýok. Ýa-ni real däl.
Hıyarlarım yok. Düşünse onun kalan yayran diyen düşünceğin ne mi diyette? Birinin mikrofonu açık. O birinin mikrofonu beğendikten Ben suat açtım sesiniz hayal geliyor diyecek oğlum Sapar ağa. onu ben de keme vardır. Ne şuları alak o bir netlerimiz demelerimiz bir yerbet payalımız yok, netimiz yok. O bilenimizi paylaşacağız. Onu iyileşlemeden akıllı usullar vardır. Olurum şuları alak işlere yokman bir de koşuluşup demetmek bilen hükmançılık yani emelik yok. O her kim başardığından o çorvada uğurları olsun bilen umut bilen şunu cemnayeli demeni o savvalun indi arkayın o deme vurduma geçip bilir. Indi